halam. Gel gel geç. Gel hani. Al halam. Ece mene bidar boldum. Alane, suçane, nämedin bidar boldun? Bahana bolsa ýöne urýa Ece. Suça hasyç. Ýöne ýere urýan näle gyýdym seni? Näme üçin urýan? Ece halis ýüregime düşdi şu durmuş. Ýöne gezip beren ýerine urýa diýsen hem bolýa Ece. Bolýa, sebäbini aýtmaňa. Düşündirmäňa. Dün toýa gitdim gyýlar bilen. 11-den çala giyjä galdym. Ýene de şoňa toýa gyýdym. Ýöne urýa. Onda näme etdiň başga? Gydyllanma satdyk diýdi gyýlar. Şagol gymma dalýa diýdi. Menem gitdim-de satyp goýberdim. Öýde ýatyry soňda hylamagam. Onam satypsyň diýip urda meni. Ede şo gydyllar menki dämi? Maňa ýetirle Ece, men zadym şol. Näçe sakylýarlar? Gyýdym. Akşam saat giyjä galym diýende näçedi? 11-den çala geçdi Ece. Aýtdyma? Gyýy zatyň altdan soň üýden çykýardyňmy? Ona ben eden etdiligi. Bir hayal. Ondan kızıl satmağını kimden soradın? Kimden soradın şonu? Sen üydäki ýollaşýaryň kim? He? Sen ermiýe, ol ermi. Gelen olup maňa ardyňa maýdan bolýarmy? Utançsyz. Şu zatlar kakaňa ýeten bolsa hamyň soýardy. Ente müde köýüm bardyňmy? O ne bolan bolsun? O ne ben eden etdiligi? Tob etdim. Yüzüňi ýere salyp haýasyz. Gelen olup ardyňa aýdyp maňa arka tutunjak bolýarmy? Oruçsyň taşlap gaýdan bolsaň, beni kella diýdirjek bolýarmy? Ikinji gözüňe meni göwürtmän kam turýdan. Çat bol. Tur. Bor. Assalamu alaykum hormatly vatandaşlar. Şagol, şahserýär özüniň sizi iň ýokary hyzmatlaryny gönderilýär. Şagol siziň eliňizde bar bolan 9 karatdan 24 karat için ähli görnüşde gyzyllanmaly. Döw bolsun, ýenjik bolsun, sagat bolsun, diş bolsun, tapagy ýok näle gyzyl bolsa iň ýokary bahalardan satyn alýanlar. Size merhaba adamlar gyzyllanmaly. Ýokary bahalardan satyn nisal arkaň şagol bilen habarlaşyp bilersiňiz. Mehman gelin aylar. Biz şoň ýaly hem satyn almakda, hem satmaklykda iň owadan, iň gowy türkün haritlaryny iň arzan bahadan size hötürläp bilýärsin. Ha Türkden täze gelen ýüklerimiz bar. Gelin gyýylar, gelinler, ha biz amatly alanyş bahadan size berip bilýärsin. Gymmat bahadan satyn alýas. Täze zatlar arzan bahadan öz halkymyza ödürlýär. Şoň üçin şagotdan daşlaşmaň şagot Hemişe iň önemli merkezler. Habarlaşmak için profille numaralarını Batyr Hakkyn janlaşyp bilen. Oh. Häzir kaçyp bardım hadi. Oh. Han. Häzir gelýän boluşyp gelýän. Nagaralayman men girinçe bolýarmy? Bolýa haqqy bolýa. Rahat. Tuğulama garrulary gowçy seretdiňe. Kakamy da atlaryp ködalmalylar. Ay näme aýdylla birge düşýärse. Edenlidim-de. Tuvalama gaýnyma gowjak berýän. Bize bular ýadaty boyun alyp bilmezdik. Allah ýüregimizi oýandyrdy. Mena hiç gynçylyk göremek. Oňaryňyny. Dinleme bunu. Hazır. Men näme diýdim o? Oňartyň diýänme? Tuvalama diýän. Bu wagt öýgür aýykdy-da. Bırak arasınlar. Ondan görür. Tamaşany. Öňüne ýörüp gelen ýoga. Näme bolsa bolersin. Men durmuşa çykanda bu zatlara gaýyl bolup geldim. Bolýa? Tuwalama.
Zorsiz. Entek nämen görýär? Biraz garryklar ondan görürsiň tomaşany. Öz-özlerini oňgurman maşlarlaryny görürsiň. Sen onu alad etme adat. Senem, rahat. Sen etmeseňem, etçe adam tapylar arkaýym ol. Bolýarmy? Şu ýadan onuň gerekdäliýen onuň aýtgynyň, ýöne anjytmagyn. Öý alkydyr. İkisine. Hiç kaçan. Men şu atı adadım diyem o. Özünüzden gep tapman gayret edin. Näme sen etmedinmi? Yok. Men äter etmesim. Näme hyzmatgärmi? Özümiz ordan oňurýan. Garra tereder ýaly ýok. Onu da hedeledip şu garryň alyp beren jaýyndan girip çykýan. Seňe medýan gurrun gat öte geçme bolýar. Uy, bolary. Turma erkeklerine hara garaşıp atıyor. Tövbe estağfurullah. Oturguca yelmesi atıyor bunlar. Tur, bol tur. Kuyuşturma harayı. Çalt bolun, çalt. Geldin mi? Nahar tüýçi bolupdyrmy rahat? Owa balyaly. Men etdimmi? Bilýäne. Näme pikirli? Ağalam garrylara seretmezdik diýerler. Janyma berekella diýerler. Gaýtysy. Azat. Gen görmeli. Ha näme boldy? Aýalam maňa şey diýdi şu. Samsyklarlay. Näme pikir edýärler özleri ýal bu adamlarym samsykdyr diýärmi? Bu wagt hemme zatda bähwit görülýär. Ömürlük gelen mı dünýä? Bugün olarda wazat ertip bizde näme keypine gep çekip ýörmä şu garrylardan. Şurada. Şonu aýtdylar. Tamsyk görýärler bizi. Ýataly. dünyada duyan